Hormatly prezidentimizin taýsız tagallasy bilen ýurdumyza hususy pudaga berilen ünsüň netijesinde döredilen maksatly gerçek hususy kärhanasy bugun alyp barýan üstünlikli işleri bilen uly meşhurlyga eýe bolýar. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan bu kärhana bäsleş we ukyply bolan ulus kabil kysymly mes kabilleri öňürýär. Bu kärhananyň tutýan meýdany 2 hektar bolup, ol ýerde dolandyryş merkezi, önümçilik ustahanasy, çyýmal we taýýar önümler saklayan ambarlardan ibaratdyr. Maksatly gerçek hususy kärhanasyna işçi hünärmenden 40-dan gowrak zähmet çekýär we olar kemil tehnologiýalary ustatlyk bilen dolandyrma başarýarlar. Bu ýerde ornaşdyrylan enjamlar Türkiýeden getirilip, olar häzirki wagtda işleri ýokary derejede alyp barmagy mümkinçilik berýär. Önümden 30-dan gowrak görnüşi öňürilip, olar täze gurulýan binalar desgalarda giňden peýdalanylýar. Bu kärhananyň önümçiligine ulanylýan çyýmal ýerli hususy telekeçiler bilen hyzmatdaşlykda öpçün edilýär. Mundan başga-da zerur çyýmal serişdeleri Özbegistandan Türkiýeden hem getirilýär. Maksatly gerçek hususy kärhanasynyň öňürýän ulus kabil kysymly elektrik mes kabilleri düzüm boýunça 99,99 göterim arasy mesten ibarat bolup, daşky goru örtügi 190 derejede gazgynlyga çydamlydyr. Bu ýokary hil ölüňleri önümleriň agtybarlygyny we uzak möhletlerini ulanyşyny öpçün edýär. Maksatly gerçek hususy kärhanasynyň önümçilik kuwaty ýylda 6.500.000 metrden gowrak elektrik mes kabellerini öňürmäge barabardyr. Bu gorkazyny mundan weýlekde artdyrmak üçin täze tasmalaryň üstünde işlenilýär. Hemde kabelleň başga görnüşlerini öňürmeklik meýilleşdirilýär. Halkara parahatçylyk we ynançmak ýeline zähmet üstünliklerini besleýän bu hususy kärhananyň agzyber işgärleri, döredilikli işlemek üçin döredilen mümkinçiliklere gowunlar galkynyp, türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadaşymyza, arkadaşly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler.